yakansa bolmaz. Her sepilge saçma derdin sözüňni, hasret oğuz jesmiň yakansa bolmaz. Usta bilen däne gözüňden eşkin idamatyň akansa bolmaz. Kany bolup azatda tut özüňni, tamak kılıp targartmagy ýüzüňni, her namarda haýp eýleme sözüňniň binasyny yıkansa bolmaz. Magrur olup gezme ömürüň gülüne. Soğurlar sen bir gün hadan yeline, 100 ýaşaýyp düşden azal eline sagyňdan soğuruňa bakansa bolmaz. Süleymanyň artyk golda şöwketiniň lerdany getirdi, göýekni haýbatyň, gözüň üzüre gürdü üder riýetiň, azalyň jellady kakansa bolmaz. Köňüli gara bilen bolmaňlar ülpet. Ýokar andan dürli ketapat. Her şenki kömürge eýlesen azzat, alyňa garasy ýokansa bolmaz. Magtum uly, herge tapmady aman. Til ýamany tyýydyr, teberden yaman. Yaman til ýanyna dähli çok ýylan saklady bir syýbyn sakansa bolmaz.